Western Union arkaly kimler aýda $50 uratmakda kösenýär, kimler arkaýyn $200 uradýar. Türkmenistana Western Union geçirmelerine girdilen çäklendirmeler saklanyp galýan mahaly. Enatalar daşary ýurtlarda ýokary bilim alýan ogluk ýyllaryna serişde uratmakda kösenýär. Bir hepde töweregimden azal geçirim çägini $50 düşüren Fenagat Bankda enataların pulu uratmaly wagty iýde süýşürilýär. Bu aralykda käbir Ýewropa ýurtlaryna bilim alýan türkmenistany ýaşlaryň arasynda özleriniň Türkmenistandan Western Union arkaly aýda $200 kabul edenini aýdýan studentler bar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1 fevralda habar berdi. Aşgabatly bir näçe enata bilen gurrundaş bolan habarçy Western Union'yň Türk bankyna ýerleşýän şahamçasyny daşary ýurtlarda okuyan türkmenistanlar üçin aýda $50 uratmaga ruhsat berilýändigini aýdýar. Ýatlasak bir hepde töweregimden azal Aşgabatyň Fenagat Täzirçilik Banky aýlyk Western Union geçirmelerini $200'dan $50'a düşürdi. Pul geçirimlerine girdilýän çäklendirmeler saklanyp galýan mahaly ýa-ni ýakyna bir näçe enata Merkezi Bankyň binasyna baryp ýagdaýa düşündiriş gözledi. Ýöne olar içeri kabul edilmedi we özüniň bank işgärdigini aýdan bir resmi enatalary gapyda garşylap olary Türkmenistanyň valyuta kynçylyklaryny başdan geçirýändigini gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Fenagat Banky 20 ýanwarda pul geçirmäge baran käbir enatalara 28 ýanwarda täzeden gelip görmek tapşyryldy. Bank işgärleri ondan azal nowato ýadalanlaryň pullaryny heniz geçirip bilmeýänliklerini aýdypdyrlar. Ýöne olary 28 ýanwarda da kabul etmediler diýip bir enat aýdýar. Beýleki bir paýtagtlynyň sözlerine görä Fenagat Bankda ýanwar üçin heniz $50 uradyp bilmedik enatalara fevral aýyna täzeden gelip görmek sorulýar. Bu aralykda ýanwar üçin $50 uratmagy başaran enatalara bolsa inniki gezek mart aýyna pul uratmaga ruhsat beriljekdigi aýdylýar diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Geçirim çäklendirmeleri dowam edýän wagty Ýewropa ýurtlaryna bilim alýan käbir türkmenistanlaryň arasynda özleriniň Türkmenistandan Western Union arkaly aýda $200 kabul edenini aýdýan studentler bar. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan käbir Aşgabatly enatalaryň sözlerine görä ýurtdan Western Union arkaly aýda $50 kabul etmekde kösenýän Ýewropadaky studentler öz Türkmenistanly kursdaşlarynyň arasynda aýda $200 kabul edip alýan raýatlaryň bardygyny aýdýarlar. Beýleki tarapdan habarçy bilen gurrundaş bolan enatalar türkmen banklaryny daşary ýurtlarda bilim alýan studentler üçin bölünip berilen valyutanyň daşary ýurtlara iýerilmegine raýatlary ala tutmakda aýplaýarlar. Azatlyk radiosy bu maglumat boýunça Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň kommentariýa alyp bilmedi. Soňky ýyllarda ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda Türkmenistan ýurduň daşyna iýerilýän serişdeleri ýygyderli çäklendirme girizdi. 4 ýyldan gowrak wagt bäri ýurtda valyutanyň gara bazary hereket edýär we onun bahasy valyutanyň resmi alış çalış narhyndan 9% töweregi ýokarydyr. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi alış çalış bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Täze çäklendirmeler daşary ýurtlarda bilim alýan türkmenistanlaryň durmuşyna yaramaz täsir etdi. Bu aralykda Türkmenistan 2019-njy ýylyň martynda ýurtda diplomy ikrar edilýän daşary ýurt universitetleriniň sanyny çäklendirdi. Türkmen banklary arkaly diňe diplomy ikrar edilýän daşary ýurt ýokary hujaýlaryna bilim alýan Türkmenistanly studentleri dollaryň resmi alış çalış bahasy boýunça serişde uratmaga ruhsat berilýär. Bu aralykda soňky ýyllarda Türkmenistanyň milli pul birligi dollaryň garşysyny epetli ejizledi. Geçen hepde Azatlygyň habarçylary gara bazarda $1 32 manat töwereklerini bahalanýanlygyny habar berdiler. Valyuta kynçylyklarynyň arasyna Türkmen hökümeti 29 ýanwarda Merkezi Bankyň gymmat bahaly metallar we gymmat bahaly daşlar baradaky komitetiniň adyny degişli düzümün gaznasy hökmüne üýtgetdi we bu düzümün işini täzeden kesgitleme kararyna geldi. Bu kararyň jekmejekliği we onuň ýurtda dowam edýän valyuta kynçylyklary bilen ilteşikligi ýa-da däldige aýdylmaýar.